Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Hormatly prezidentimizin ajaýyp kitaplarını, Türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, buýsançly şu gününi dünýä ýaýmagy niýetlenen ýyldyzlaryň zehin bäsleşgatly gepleşigimiziň ikinji möwsüminiň ikinji sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bu edeki sany Aşgabat şäheriniň 8-nji kiçi etrapçasynda ýerleşýän Ak Kepler kafesinde meşhur Ak Kepler studiýasy tarapyndan ýazgy edilýär. Gepleşigimizin bugünkü mihmanlary bolsa, biziň ýaş estrada ýyldyzlarymyz Ayper Kulova, Gulnabat Sarywa, Ahlas Hojaguliýew hem Nagmat Bäşimow. Gepleşikde hemmäňizem hoş gördük. Indi gysgaça maglumatlary, mihmanlar hakynda maglumatlary hormatly tamaşaçylar size ýetirmekçi. Biziň zehinli aýdymçymyz Gulnabat Sarywa 1994-nji ýylyň 4-nji ýanwaryna Ahal welaýatynyň Qaky etrabynyň Arapqala owasyna dogulýar. Maşalada 6 dogan, 5 gyz bir oglan, öz maşalada iňulsy 2018-nji ýylda Aşgabatdaky Sowda Kooperativ kolleджini tamamlaýar. Özüm 1-nji derejeli sport ustady voleybol boýunça durmuşa çykmadyk. Ayper Kulova 1992-nji ýylyň 31-nji maýyna Ahal welaýatynyň Tejen şäherinde dogulýar. Maşalada 3 dogan, 2 gyz bir oglan, öz maşalada iňulsy 2020-nji ýylda Maw Işık Huner Mektebini tamamlaýar. Öde durmuşa çykmadyk. Biziň zehinli aýdymçymyz Ahlas Hojaguliýew 1993-nji ýylyň 12-nji iýulyna Ahal welaýatynyň Tejen şäherinde dogulýar. Maşalada ýeke çağa. 2015-nji ýylda Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Damatar Öwedov adynaky ýürüýte saçylyk mektebini dutarçy hüner bilen tamamlaýar. Maşalaly bir ogly, bir gyzy bar. Biziň ýaş estrada aýdymçymyz Nagmat Bäşimow 1999-njy ýylyň 2-nji awgustunda Ahal welaýatynyň Babadyhan etrabynyň Garawykil owasynda dogulýar. Maşalada 2 çağı körpezi öýlenmedik. Mene be mihmanlar hakynda gysgaça maglumatlar boldy. Indi aýdymsat älemine gelişiniz, ilkinji halifalaryňyz, ilkinji ýerniýetini aýdymlaňyz hemem öňüňizde goýan maksatlaryňyzy dinleýijilere ýetirmekçi bolýan aýdymlaryňyz, şekilli aýdymlaryňyz hakynda gysgaça maglumatlary tomaşaçylara ýetireli. Ayperi, başla. Men oýdum, Ahal welaýatynyň Tejen şäherinde doguldum. Şo taýda orta bilimi tamamladym. Orta bilim okap bergem 3-nji sinipda merjen däneler diýen ýarşa gatnaşdym. Şonda 1-nji ýer boldum, 3-nji klaska. Merjen dänelerini ondan soň 9-njy sinipy tamamlanymdan soň ýanglanýarym telewärdaşynyň Ahal welaýat bölüminden 1-nji ýer aldym. Şonluk bilen hem aýdymlara dowam etdim. Berde Ahal welaýat Tejen şäherine bärik şäher Aşgabatga gelenimden soň okuw girdim. Şo momentde de men halipam, halipalyk edip ýol görkezip bir aýdymda sazda, sungatda maslahat berip öňümden halipalyk eden Bahar Hojaýewadyr. Şo aýdymlarda uğur görkezdi, toýlarda uğur görkezdi, hemme ýerde kömekçi bolan Bahar Hojaýewa. Indi öňünde näme maksatlar bar? Näme aýdymlar, näme şekilli aýdymlar bar? Şekilli aýdymlar bize hormatly arkadaşymyzyň ýol başçylygyndan internet aleminde, telefon aleminde bize aýdymlara has köp ýeňillik boldy. Soňky döwür has hem ýeňillik boldy. Her hili bir aýdymlar çykarýas, daşary ýurt saatlaryna da aýtýas, öz milli saatlarymyza da aýtýas, halka gowuşurmakda, ýetirmekde de aňsatlyklary döretde soňky wagtlarda. İnternet ulgamy ýeterli bolan soň aýdymlaryny, şekilli aýdymlaryny halka ýetirmek mesele däl bolma. İnternet aleminden görebilýäs, gowy saatlar, gowy aýdymlar. Benim şo wagtda ýernet. Esas TikTok'da mı, Instagram'da mı, YouTube'da mı? Esas TikTok programmada. TikTok'da mı tuğrama? Bolýar. Gulnabat, size böldüň hakynda gysgaça. Men Ahal welaýatynyň Qaky etrabyna orta bilim tamamladym. Nähilin ilk başta sunota gelen wagtlam sunota girmänkäm ilki çekinýärdim. Çekinjeňrä karakterim bar. Ana Qaqama ýoşuk bilen idim. Qaqa men idim, aýdym gelýärdim. 2010-njy ýylda Qaky etrabyna teatr bardy. Şo teatra gatnap başladym. Ondan soň akordeon taýduralyna maňa nemetdiler, repetisiýa geçdiler köpräk. Şonluk bilen täze aýdym işläp, täze saz, täze goşgy, şo zatlaryň üstüne
da edip ondan sonra 2013-nji ýylda Halipam Leyla Begnazarowanyň ýanyna kakym ekdi. Ondan soň Halipam köp goltuklar berdi, sag bolsun, köp maslahatlar berdi. Nirde özüň nähil alyp barmaly, nire barmaly, özüň nähil alyp barmaly. Ul sag bolsun maýtýan. Gal bersede, hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, internet dolgamyna, telewiziýa ýaýlymlaryna çagyrýarlar, sag bolsunlar gepleşiklere. Çykyş etýär, täze aýdymlar döretýär. Muştoklara yetirip. Muştoklarymyza täzelikler döretip durýar. Ha, doğru. Bundan bilen müslümanlar öde. Sag bolun. Ahlas. Tuğlu tecrübelen bağırsa yani. Tecrübelen tuğlu. Özüm aradan köp sqyt kaçana halip özüm ayt bellek geçti. Nu köp goşmaşa esasy üstünlük getiren mametler ayt bersen 18-nji ýylda ýaňlan telewizyon ýeňjisi boldum. 19-njy ýylda Türkmen Döwlet Media Institutynyň talyby boldum. Nu köp ne gelecekde de Halipam Hacı Almametov bilen şu täze duýdy işläp otyr. Edip bolsa. Esasy Halipam awany gaýbany Halipam esasy sesmede meň diýär. Halipa şäherdik diýär. Şoň bilen täze duýdy işläp otyr. Teleýanmyda radyalmyda aýdymyz bar bolardy. Gidip dur, edip bolsa, aslında Halipa siz bilen bir maslahatyma o. Bir GoPro-ýa edip bolsa, gepleşikden soň gurlaşar. Öyle edip bolsa. Üstünlerde diýär. Namatsan, ýa-da oňmy? Tuğlu gepleşik bir saat gijak geldim. Onu bilýärmi? No, men sonunda gelmem 2-3-nji klasda aýdyma gözüm boldy. Atam ilkinji sebäp boldy. Tuğlu. O 4-nji, 5-nji klasda da Garaşylyň merjenine at bäsesine atnaşdym. 5-nji sınıfda da ýeňji boldum. Tuğlu. Aýklan arkadaşymyň seýlanyna nazip boldum. Tuğlu. Jep soňra gözüm dörer. Ataňyz saganda maýdymçymy? Gaýwana diňleýär, halipalar taýjep bar. Orada ýylýar. Öz halipam barmy şeýle daşmyň? O Bayram Murat Meret falan. Hacı Almametov falan. Halipam gaýwana. Indi täze aýdymlar ne diýip bolsa teleýaýlymlarda, internet ulgamyna tomaşaçylara barmy garaşmaly? Näme hakynda, söýgü hakynda, watan hakynda. Şeýlemi? Watan hakynda, enelenme hakynda. Bize şunu ýaly mümkinçilikler döretden mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun, ýylyp bähritli tutýan tutumlar işler rowaj alsyn. Sag bolun, onu mundan bilen üstüne gardy ödýär, onu taýyn bolsa, ne diýip bolsa, birinji takrymda başlaýarmy? Mehriban tomaşaçylar, biz ýyllarlaryň dehin bäsleşigi gepleşigimiň ikinji mewsumynyň ikinji sanynyň birinji tapyryna başlaýar. Canım gamgyn gördüm gözüňi, owamyda gelen wataň, gülleme ýar ýürek sözüňi, owamyda gelen wataň. Sevgimi goýsa da arman, men ýene ýanyňa barýan, gitme canım, meni görmän, owamyda gelen wataň. Gitme canım, meni görmän, owamyda gelen wataň. Indi näme täze halkyň arkadaşly da manasy edip olan edilen 2020-nji ýyl garşyladyk. Tuğluman täze ýylyň şowguny, şatlygy integam hem ýerde duýulýar. Ana görşüňiz ýaly Akkepleri kafesi bu nebidi täze ýyl şowgunyna garşylady. Akkepler studiýada ýadyr edip otyr. Özüm ýadyr edýän enzamlanmadam şu video ulgamyny, kino ulgamyny iň täze enzamlar, ýani Cinema Line diýen ýürüti uğurlar var. Sony kampaniýasynyň şol soňky çykanlaryny getirdiler. Şol video enzamlarda ýaly edip otyrsa, ne diýip edenden.
Inni gepleşen birinji tapbarynda gıýtaça Fereden Mortan gepleşe bilýänsiňiz. Ayper bilen Gulnawada bir topar bolar. Ahlas bilen Nahmatan bir topar bolar. Beýler oğlan bir topar diýerler, elde orda mı? Her topara jemi 3 tane sowal var. Sowallaryň 4 görnüşli jogaby var. Şol jogaplaryň gaýtym bir dogry. Onu başlaýarmy? Beýler başlaýan bolany başlaýarmy? Qylardan başlaýar. Geylerden başlaýarmy? Böyle geylerden başladyk onu. Geyler ünsep dinlän. Uğduboy sözi nämäni anladýar? Uğduboy sözi nämäni anladýar? A. Uzoboyunu, B. Özbek boyu, Ç. Oğuz boyu, D. Ajap boyu diýmek anladýar. Haýsy dogry? Uğduboy diýip bilýärsiňiz, ýürütür yer bar da. Baba. Şu Uğduboy sözi nämäni anladýar? Hawleraňa bu soragyň jogaby hormatly arkadaşymyzyň kitabynda bar. Hormatly arkadaşymyň kitaby Türkmeniň döwletlik görelgesi kitabynda bar. Ýanky jogaby Oğuzboy diýip. Jogap dogry. Hakykatdan Uğuzboy diýmek, Oğuzboy diýmek anladýar. Inni size Ihlas Nahmat şeýle sorok. Şehrislam diýip bir yer bar. Taryhy yer. Şehrislam haýsy etrabyň çäginde ýerleşýär? A. Akbuğdoy, B. Beherden, Ç. Göktepe, D. Kaka. Bizim Türkmen toprağımız tarihi, medeni ýadygarlyklary ören baý toprakda şöhratly tarihimiz var. Şehrislam diýen bir ýürüýte bir aýratyn bir tarihi ýerimiz var. Şo Şehrislam haýsy etrabyň çäginde ýerleşýär? Akbuğdoy, Beherden, Göktepe, Kaka. Soraňyň jogaby hormatly arkadaşymyň kitabynda bar. Men ona dogry bilek geçdiňden şol. Ýani gıýdara aýtdy, hormatly arkadaşymyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi ýa-da kitabyny şol bilek geçe. Şu Beherden etrabyny. Jogap dogry, hakykatdan da Şehrislam Beherden etrabynyň çäginde ýerleşýär. Dowam edýäs. Inni biraz kitaplardan daşlaşýasa dünýä geografiýasynyň ýanky soraglaryna geçýäs. Gulnawat Ayperi. Şu anda biz 2020-nji ýyla gadamaz, dogry dämi? Halkyň arkadaşlygy manatyly. Häzir haýsy ýurtda 5782-nji ýyl dowam edýär? A. Amerika Birleşen Ştatlary, B. Brunei, Ç. Xitay Halk Respublikasy, D. İsrail. Häzir bir ýurtda 5782-nji ýyl dowam edýär. Kömeklerimiz bardyr. Kimdir bir ýerine jaň edip bilýäňiz, internet ulgamyna kömek alyp bilýäňiz, ýa-da alyp barjyň kömegini alyp bilýäňiz. Biz ikimiz bir karara geldik. D jogaby. D jogaby aýladym. İsrailmi? 5782-nji ýyl İsrailmi? Häzir İsrailde 5782-nji ýylmy? Men şeýle pikir etdim. Ayper'e boşulýar. Ayper'den fikir edip boşulýar. Kömek almaly şeýlere Şeylere boşulýar. Näme beýle fikir edýäňiz? Näme şu Brunei däl? 5782-nji ýyl häzir. Amerika bilen Xitay döwletleri biz bilen ýyllaryny deňleşdirerek ýörelýär. 2022. Ýöne ýalgyş bolmagy internetten kömeklenme ýa-da mergen agadan kömeklenme. Ýok, D diýdiniz de. Diýdim. İsrail. İsrail niye oluyor ya? Ýalgyş. İsrail bolýar. İsrail niye oluyor? Ýalgyş. Ene şeyler bilen mehriban tomoşuşlar. Ayperi Kulova hemen Gulnawat Sariwa. Doğru cevabı bilmegi başarmadılar. Häzir 5782-nji ýyl İsrail'de dowam edýär. Jogap doğru. Dinlerler. Bu da hiç maytmak değil mi? Yok. Kutlayan. İsrail'de häzir 5782-nji ýyl. Ihlas Nahmat size şeýle sowal. Häzir biz Gregorian kalendary boýunça ýörýäs. Doğru da mı? Gregorian seni namat boýunça ýörýäs. Täze garşyladyk 2020-nji ýyl. Şu Gregorian kalendaryny girden adam hüner boýunça kim bolupdyr? A.
Bizantiy imperatory, B. Rim papatı, C. Grek felsepeçisi, D. İtalyan alimi. Şu Gregorian kalendarını giyirden adam kim olupdur? Öğreneyim soru. Ja, egen förut. Köme galı bilýäňiz internet ulgamyndan. Kemal. Ya birine jaňa edip bilýäňiz. Jaňa çek birine. Ay kim bilmem edil bilýän. Hacı Ýan Mehmet halifaňyz bilmedimi? Ha? Ay İnternet olmadan. Jaňa bolsa bilmem ama. Jaňa. Jaňa şoňa kayna halifa. Ben kömege daýym sana edil. İnternet ulgamyndan. Ya internet ulgamyndan. Ýok siz kömege derek. Öl kömegim etdim. Dinle bağlanışıklı bir. Onlar Rim papası öyle. Rim Papa. Berekallah. Rim Papa Grigori şu kalendari girdi. Berekallah. Soňa doğru. Bir kömegim koýanlar. Dowam edýäs. Mendeleev'in Ayperi Gulnavat. Mendeleev'in tablitsatyna H nämäni anladyar. Türkmen elifbetinde H var ha? Nämäni anladyar. Bizim bilýänlerimiz bunu çıkar. 4 variant cevap var. A. Hrom, B. Vodorod, C. Geli, D. Hassi. Vodorod. Türkmen elifbetinde H diýip ýazylýar. Hava hadip edilýär. Vodorod. Kimya edebiyatında Anglys öğretmen. Ha? Neme kimya elebi neme yazılışında öden başlardadır ya hakar. Aha. Neme 4. cevap. Hassi, ha? Men ulaşamam. Hassi bilen lazım. Bunu aten aydan tabiyan. Bayağı cevap sayılır. Vodorod sayılır. Sen Hassi sayılýan Ayperi. Ya. İkiňiz bir topar, bir topar. çubuğu tüýkürüm. Yanlış anlarsam beni Vodorod diyecek. Yok, şatar üçüncü belgelerine. Üçüncü Geli. Geldi. Hrom, Vodorod, Geli, Hassi. İkinci cevap sayılır. Sen Vodorod sayılýan. Mikrofon eşitleyelim masalet. Başla dedi. Masalet değil Tamam. mikrofon eşit. Sayılan 3 saniyen. 1, 2, 3. Üçüncü Geli. Şeyde deyip Fikir edýän. fikretken. Yok, ben Vodorod'dan. Yok, aydan bunu bir Vodorod'dan. Aydan bunu bir sayılan o. Vodorod'dan ütkämok. Vodorod. Bana şöyle kvadrat. Sen şu kadar Vodorod. Men ulaşa şöyle. Şeylelik bilenen mehriban tomoşaçylar. Şeylelik bilenen mehriban tomoşaçylar. Ayper Kulova fastan ýeňiş gadan bilýärdi. Emma ol Gulnavat Sariwa bilen alalaşdy. Vodorod diýdi. Şeylelik bilenen Ayper bilen Gulnavat doğru jogaby bilmegi başardylar. Vodorod. Aş iki o var. Tuğla. Tuğla. Birinci tapkırın soňky wali ýigitler şeyler. Bu wali Rus Federasyasının Doğan Goyunaq Rostov şäherinde okuyan iýleşimi döwlet ýaglyp ýollapdyr. Olum iýleşmeden işden gatnaşyga gepleşýär. Sowa şeýle Nobel bayragyny esaslanýan alymyň ady näme? A. Alfred, B. Ludwig, C. Charles, D. Descartes. Halkara Nobel bayrağı var da, şol Nobel bayrağını esaslanýan alymyň ady näme? Alfred, Ludwig, Charles, Descartes. Vay Descartes. Dördüncü Descartes diýdim. Descartes. Tan saat olan sonra diýäýdi. Baba da gany var. Ay kümmeli. Birinci näme diýin ady? Alfred, Ludwig, Charles, Descartes. Alfred kara. Çıkar. Aynen. Soğal çarşıya. Aytdı. Soğal çarşı diyenler. Soğal şeyletiler.
Beyik Seljuk Türkmen döwletiniň hökümdary Sultan Sanjar bilen bagly bolan Maru Şahu Jahan simfoniýasyny haýsy kompozitor ýazdy? Bah. A. Nurhan Mehmedov, B. Aşık Kuliyev, C. Çar Nurimov, D. Durdu Nuriyev. Bah. Çar Nuriyev diýdim galiba. Çar Nurimov. Nuriyev. Maru Şahu Jahan ha? Aa, Eser. Simfoniya. Simfoni eser. Aa. Nurhan Mehmet Fendiyan. Veya Çar Nuriyev ya Durdu Nuriyev. Şu haytan burada diýip. Böyle hiç meydan yok değil mi? İçinde. Yok, ona. Yani hormatly tamaşaçylar, studiya atnaşyan, gepleşe atnaşyan studiyanın sonunda turanlar biri aýtdy. Şoň üçin onu çıkardık. Doğruğun çarşıda. Ay böyle yanlıştan Durdu Nuriyev diýär. Durdu Nuriyev diýäjekmi? Özüňem daňatyr ýewet wadyň Ay geçtik onlara kelleler. bir taşyryk mektebini tamamladım. Dutarçy günler boýunça Maru Şahu Jahan simfoniýasyny ýazan kompozitor Durdu Nuriyev diýip pikir edýär. Pikir edýän o. Hiç ülkeme olmayacaklar. Yok. Hiç mi zahmet edecekler? Yok. Moğol'un onu da. Moğol'un zaman sen ama öyle kıyılar. Sol bile var bu kıyılar. Mesela böyle öyle. Oturduğunda oturup Öyle. Şeyler bilelim. Mehvan Thomas Osler. Neyim bilgen şimdi. Bir manada bilmedi bilgen yanına. Beyik Seljuk Türkmen döwletiniň hökümdary Sultan Sanjar bilen bagly Maru Şahu Jahan simfoniýasyny ýazan kompozitor, dünýä belli kompozitormyz Çar Nurimov. Aytma. Çar Nurimov diýmek ýa-da. Hay böyle. Diýýär. Ana şeyler bilelim, gıýdarynda var ya. Biz orta aýdyndyň närsde ýerinlenem näme? İkinji kapdyrmada başlaýar. Köňlümüzün zineti, köňlümüzün zineti, o yerde sizin ova. Köňlümüzün zineti, o yerde sizin ova. Bu yerde menin ovam. Güller ihsan vatir, bülbül seslenip otur. Bülbül seslenip otur. Ah toyu beslen otur. O yerde sizin ova. Bu yerde menin ova. Mehman tomaşaçylar, siz ýyllarlaryň zihin bäsleşigi gepleşmeden ikinji mewzumynyň ikinji tanyna tomaşa edýäňiz. Bir ikinji takbirmede başlaýar. İkinji takbirde hiç jogaplar ýok. Her topara öňkär 3 doğrudan. Öňde finansmanda variantlar ýok, jogaplar. Onu näme başlaýar? Beýler öňde var ýa. Sorak şeýler. Tarihçilerin pikirine göre Oğuz Türkmen tayfalary Nuh aleyhisselamın haýsy oğlundan gaýdýar. Tarih kitaplarına bar. Oğulların asli Nuh aleyhisselamın falan oğlundan gaýdýar diýip bar. Jogap görnüşlerinde yok, şoň üçin biljek bolmaly ýa-da birini kömelenmeli. Bilmeýän bolsaň o kömelenmeli. Ha? İnternette bağlı. İnternette metele däle Google'a ýazsan çykýar. Yani internet ugamyny birine sorak bersen şol. Gün ýaýlyma çykyp sorak berýän watandaşlarymyz bunu aýdýarlar. Ha, onda yok. Kömelenmeli. Evet, komagat. Alparjymdan komagat. Alparjym kömelenjakmy? Alparjym kömelenardan ya bilen başlaýar. Yafes. Yafes diýen oğlundan gaýdýar. Şeyler bilen Alparjym kömegini aldyňyz. Jogaby bilmer, başardyňyz.
Size şeýle sowal, ýigitler Beyik Seljuk Türkmen döwletini esaslandyran Togrulbek bilen Çağrıbek'in hakatynyň ady näme? Togrulbek bilen Seljuk. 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 Alanlaşýan nama. Oo. Togrulbek bilen Çağrıbek'in hakatynyň ady Seljuk. Seljuk. Atasy bolanmadymy der? Atasy bolmamakmal ýa-da. Edil qaqadan ady. Seljuk. Seljuk atalar bolmamakmal şolaň ýa-da. Qaqasda. Kömek alýanmy? İnternet ugumyny ýa-da jaňa kan kömegim bar. Kime can sep bilerka. Baba da hanım bir mezan. Bugün bilerler ona. Kara wakil olmadığına da. Yani şu Seljuk bir nemesine ba ya atasy ya qaqasy şolaň. Çağırgan toňda. Wagt gidiyor. Ay şu Seljuk diýýarlar ýa-da. Seljuk Ýalňyş diýýarlar, tamam ja. bolýar. Yine yanlışlar. Ýalňyş aýdyk. Söyleme. Utulacak mı ileride? Ay isle. Etatına euro tawatmak diýär. Gitmese gatnaşamylar, tulamaz isle. Kömek olacak da. Ya. Şeyler bilenem yigitler yeni bir sowalyň jogabyny bilmeýär. Başarmadylar. Seljuk dukak olurum. Atasyň ady. Hakalarının adı bolsa Mikail. Ha. Mikail. Bolýa, beýler gaty anta soralar başladym. Şu soňky ikisi diýden hatta. Titanic kina filmini tomaşa edendime doğru değil mi? Adrak. Titanic kina filminin naki gemiň ady näme? Keşke. Ya Yadıma düşen o. da sanamam. Stüdyoda hiç mic bakın. Ya. Yuvaş olun. Yuvaş olun. Şol kina filmdaki gemiň ady näme? Ýa-da şerýär kinolarda nedir? Titanic uğram zokta. Titanic görmedin da? Gördüm. Ben gördüm. Yani yadıma düşen o. Yarın sonra gemiň. Berek gördüm. Şu gemiň finol geçer doğru değil mi? Aa. Ady Diýär. gün ýalyma çykarmy? Sonra görelim, tomaşaçylar görenler. Gönelma çıkaylı. Böyle. Ene şeyler bilenem mehman tomaşaçylar, Gülnavat'dan Alperi, o Titanic kina filminin gemiň ady näme diýen sowala jogap berdiler de, adır sizden kömek soraýarlar. Enadir gün ýalyma çykýas. Assalamu alaykum, mehman tomaşaçylar. Biz şu an Instagram'da gün ýalyma çykdyk. Eğer yıllarların dehin bähtäşigatly gepleşigimizi ýadyga edip oturýarys. Gülnavat Sariýewa, Ayper Kulowa, Ahlas Hojaguliýew hemem Nagmat Bäşimow. Gülnavat bilen Ayper'e şeýle sowal düşdi. Titanic kina filmindäki gemiň ady näme? Diýil sowal. Titanic gördüm. Titanic gördüm. Titanic kina filmindäki gemiň ady näme? Diýen sowalda. Titanic. Gördüm. Son kellemiş. Yok görmedik kinomuz için günahkarda. Ayper Kulowa bilen Gülnavat Son Sariýewa. kellemiş. Titanic kina filmindäki gemiň ady näme diýen. Aytda gemiň içinde geçen Sonra bilmediler, şeyleri bilenemler. Ova. Sizden kömek alırlar, köp sağ olun. Çok bilmediğim için. Son kellemiş. Titanic kina filmindäki gemiň ady Titanic. Sağ olun, sağ olun. Şöyle fikir ettim. Ömrünüzde konsanız sağ olun. Dedi yavrimleri devam ediyat. Anne hadi ölçün. Ay o birden bilmesen bir kere rafo. Ya Fatih Yanlış öğrettim şeyle fikir Gurun ettim. vapşe meni o kinonda adını eşittim bolly. Adır näme Şu şoňda gemiň kino näme ady. Şu an Titanic da. Son film şu kino var. Titanic diýär. Şu kar näme şu? Gemiň ady. Men onu ýor görün. Bolya. Size ikinci takbırın ikinci tovar şeyler. Dostum sen diyen bir
ajaýyp aýdym bar, Aliperen aýdymy. Dostum sen diýen aýdym näme hakda? Dost var. Dost barada. Her sen himayet kılan dostum sen dost var da jawab. Dost barada. Söyleme. Anyk jogapmy? Ebiyine jogap. Anfat, ören anfat soru. Dost var da, bol şu dost var da. Dost barada. Oo. Ve Dost var da orada. Şeyler sorum jogap. şeyler bilenem. Ahlas Hocaoğlu'yuf, Namık Yine de elementar şeyler var. Anlatacak sorun cevap bilmiyorum, başarmadılar. Dostum sen diyen aydım, halal dekmet var adam. Oh. Dostum sen diyen aydım, dost var adı derle, halal dekmet var adı. Halal dekmet. Halal dekmet dostum sen. Doğru mu? Dost var da kaç. Ha, dost var adı der, halal dekmet var adı. Bay bu. Galdo idi. İkinci taplarım son savalları tapmaça. Ünsörtümden sizin tapmaçağın şeyler. Ağacın şakatında 17 tane kuş oturdu. Avcı tüpüğünün içine attı. Seçme ok olurum. Üçütünün kanatından, beştinin kuyruğundan, ikisinin boynundan, birinin orada döşünden neydi? Ağaçta neye çok kuş kaldı? Kalkulator açardım daha sonra. Koştum bile. 17 tane kuş oturdu. Avcı tüpüğünün içine attı. Seçme ok olurum. Üçütünün kanatından, beştinin kuyruğundan, ikisinin boynundan, birinin orada döşünden neydi? Ağaçta neye çok kuş kaldı? 11 tane ağıt, 6 tane var. Teret 3, 5, 2, 6. Üçtünün kanatından, beştinin kuyruğundan, ikisinin boynundan, birinin orta döşünden neydi? Bir garlı. Ne çıkardı? Bir garlı. Bir Üçünün kanatından durdur. Üçünün kanatından. 5'tinin. Dördüsünün. 5. 4 ondan baş. 5. Üçtünün kanatından, Dur. beştinin kuyruğundan, ikisinin boynundan, Hı, birinin beş. orta döşünden neydi? Aw, teret 3, 5, 2, 1. 3, 8, 9. Aw, 6. 6 tane kaldı. Şolong hemme degende var yıkılan varsa 6 kalmadı. Yaralım sağıp kabağın üstüne kalmadı kalsa. Bunu atından fikir ediyorum. Yok. Allah Allah şeyhamız o kap bilen. Teret. Kimdir birine cana dünyanı? Yok, çıkıyor. Karnım. 11, 17 olacak olsa 6 kalmadı. 6 kaldı. Bunu at Allah Allah şeyhamı. Ay perdon Allah alasyan. Allah Allah şeyhamı. Ama o da vardı. Allah alaştı mı? Şimdi cevabımız doğru değil mi? 6 değil mi? Dur. İnsan cevabı değil Birinci mi? yanlıştır çok hani. Son cevabımız o değil mi? Böyle bilen bir kadar çoğu diye. Hava diyen. Benim hava diyen. Görmek. Cevabımı kabul ediyor. Ünsüyorum. 17 tane kuş atıyorum. Berden ağaç tüpün tak hep attı. Değdi değmedi. İki. Ağaçta ne çok kuş kalıyor. Hemme tuttu. Var sorda hala. Hiç istemiyorum. İstemiyorum. Degenden kaçtı diye bana davut. Daha açarsa da. Ne beyleklerine değdi de beyleklerim. Bana değmedi. Bu da bana değmedi. Yani edil ağama beti korup doktan bari uçağını gödürme geldin ne? Öyle mi? Dinlevet görüyorum. Böyle bir soru yanlış. Böyle yapar doğru yanlıştan. Bari bir renkçi. Ahlas, Namat size tapmaça. İkinci tapırım son soğuvalı. Ahlas edecek. Bir de kıymış şer. Yok, atan tar. Sen onu görecek olup üstü seyretsenem, görüp bilen ok. Sen onu görüp durkan başka hiç de görüp bilen ok. Kevat ol hakikataydı, kevat yalanaydı. Onu hem adamlar görüyor, yani hem bir kişi onu yadında saklamıyor. O ne madem? Ay nereye gidiyor ya bak kıymış şer. Teden aydı. Sen onu görecek olup ünsü seyretsenem görüp bilen ok. Onu görecek olup seyretsen görüp bilen ok. Yani onu görüp durkan başka hiç de görüp bilen ok. Kevada hakikataydı, kevada yalan.
Onu hemme adamlar görýär. Ýöne hemme kişi adamny taklap bilen o. Näme dadyr? Onu hemme kişi görýär, hemme kişi ýadyna saklap bilen. Ha, barman. Täden aýtdylar, aýdýan ýa-da. Ýene oraya aýtdylar. Zor o çalışma. On sen, yok, on sen, yok. Onu sen görecek bak, ünsü telefonu görüp. Düş. Ne edip bildin? On sen görecek bak, görüp bilen hakikaten. Hiç mi aytmaz? Hiç kime maydan ha. Hiç kime seyredem. Ben de tavatıyım. Oraya çoğalım, kabul, düş. Düş yere. Şeyleri bilenim ikinci programdan tamam oluyor. Bir de orada Aydın dinlerse üçüncü programda başlar. Bahar begül bilen bayrı bedene Gumrular sayraşıp nağma dedene Kibelekler güllen güle gedene Senin gül cemalına teşnemin teşne Kibelekler güllen güle onanna can Senin güllerine can, teşnemin teşne Cemalına teşne can, ovamın gaydı Köydürdün uğrunda can, ovamın gaydı Cemalına teşne can, ovamın gaydı Köydürdün uğrunda can, ovamın gaydı Mehvan vatandaşlar, siz yıllardan rehin ve asasıqatlı GPS'nin ikinci mövzümünün ikinci tane tomoş ediyeniz. GPS'nin son kitapları, üçüncü kitapları, fotoğraflar, Paykat Çeşme adlı bir azar kitap var. Hormat Prezidentimizin yoldaşlığından çap edildi. Türkmenin kadimden gelen, Atabağ'dan gelen nakılları, atalar sözleri, şu Paykat Çeşme adlı kitapta cemlenen. Paykat Çeşmesi'nden alınan paykatların her kaytığına da, her topları üçütü, fotoğraflar hükmünü ödürlünüyor. Onun arasında Rus sözlerim var, İngiliz sözlerim var, Tuğrutlarım var. Boştum, aydan orada bir nakıl ya da atalar sözü emin edilmeli. Beyler, ünsür ekrana teledim. Yok ortaytır okap başlayaz. Barış söz ne mi? Bezel will not know best, bad will not good. Do you speak English? Kunava Sariva. Yes. Yes, I do. Böyle bez demek ne mi? Hiç. Hiç. Söz. Yok, hiç. Anne ikinci old. Old demek ne mi? Old dünya. Old dünya. Dünya. Aynen, ben şimdi bilemem ki onu. Ha, ne mi old? Ne mi old? Ben biliyordum ne bu naklı. Römer edecek mi? Tapalı koymak diysen. Römer eder. Konusu olmadan, tersi olmadı. Son akıl gon yok. Old demek o ne demek mi? Old demek qarı demek, ul. Ha. Anlam. New ne mi? New. New tada. Dede. New korkuyor ne mi demek? Ha. Old. Yes, Orada old. bir- Yani könüsün. Ha. Tede olmaz. Aşağı biz. Best bad. Biz bad ne mi? Kellemiş. Kellen işten okuymak değil mi? Bad. Yani öyle şu an işten okuyor. Biz Kalk geliyor ama bu. will not. Good قوي. Govi, bad demek. Bad. Erdine. Evet. Evet. Ha. Demek yaman. Könüsün tede olmaz. Yamansız. Yamansız olmaz. Yaxşı olmaz. Yaxşı olmaz. Ha. Könüsün tede olmaz. Yamansız yaxşı. Yaxşı olmaz. Ha, burada çok könürük sözlerden. Oo. Ne yapmalı ya? Böyle olmam teyze olmam Son. yani İmr yaxşı diyen adamdır yok ama bir yamanlık vardır diye de yamansız yaxşı olmaz diye de perist diyen adam yoktur diye. Yiğitler seçimle şeyle Haras atma yok. bana ona yetişiklerimi de çağırmak. Yok orkadan başlayaz. Yok oradan hemen
Kanafat diýem ne? Kanagat. Kanagat. Kanagat diýip bir oba men şäheriniň ady da Kanagat. Umman kanagat diýmek söz. İkinji söz okan. Reach. Reach nimek näme? Bay. Bay. Bak, do you speak English? Evet, Sağlam düşünüyorum. Doğru mu? Lan sen näme? Öyle. Kanagat bay, anam will nimek näme? Bilmek diýme. Will nimek bilmek diýmek. Bilemem. Toz ýazmasam. Will näme? Şu bana da ýanly mektepde okanda gara wekille İnglisden mugallim näme diýýär? Ümit sen okumdun. Will näme geljek zamanyň oşulmasy. Olur diýmek mesela. Emne şu 4-nji suratda bir adam näme diýip oturýar? Dereyle O eýle oturýar. Eýlemek diýen söz. Eýler. Will bilen başa eýler bolýar. Kanagat. Kanagat bay eýler. Kanagat bay eýler ýok etire bildim. Aşağıda maşya. Arada umurtu bir para näme? Nafs diýär, nevit. Nevit diýär, nevit. Karatatın suratu var. Eýinden asat çyldyrypdyr. Diýmek, karatatdan näme aýyrmaly? Asat. Asat aýyrmaly. Asat aýyrmaly. Nevs Kareyler. Ana. Nevs kareyler. Berekellah. Kanagat bay eýler, nevit kareyler. Bilýän bu nakıl näme? Toyda var adik gelenlerine planca milyon liptirmen ne var? On şahidi. Ağabeyler müstertinle. Ayperi kulu okan. Suzoy. Ne mi? Ayperi. Koy diye. Porok. Porok diyem dedi. Ayperi. Porok diyor ya. Böyle. Suzoy demek ne mi? Ne tanış? Keteki, ilim. Parok demek ne mi? Parok demek ne mi? Böyle. Olam gülkü. Nasıl geçeceğiz? Oku. Self demek ne mi? Self. Ne İngilizce? Self. Ayperi self demek ne mi? TikTok'ta ne mi diyorsun? Surata düşer, video düşer, kamera düşer. Self, ne mi? Ya İngilizce olsa da var özüm. Paro bilmem yine. Ne insan koy İngilizce'den okan? Taşımadan? Diz. Ha? Diz. Ayperi. Oku. O def diye böyle. Hadi alışverişin ben bile oku. Def. Bilen köp sesler var ya da. İyi okuyor. Def. Enne ilim nämeti gülkü ödüm nämeti des näme? Des näme diýmek? Ölüm. Des demek ölüm. İlim planda da gülkü, öd planda da ölüm. Şu planda ben de parok. Näme diýmek? Ruski bogdallar. Hayşla kovan no. Rusku bogdal, Mis kovan. Türkçe çok diýendin. Oturan. Türkçe güzel konuşuyorlar burada. Ana şehitleri. Türkçe Ana şehitleri. Yok ben bilmedim. Ben de Türkçe konuşuyorum ama her hafta bir serial görüyorum, onun doğrudan şeklinden anlat bilyenler. Hem oluşuna Türkçe. Def ne mi? Ölüm dedik, doğru değil mi? Şimdi ne parok demek, ne mi? Her kimde bir dat var, her kimde bir yürek. Yürek, parok kolu. Yürek, parok kolu diye yürek. Ne mi oluyor şu parok? Yani hastalık yaramadık, yüzügülli. Ayıp. İğnim ayıbı, gülkü, öd ayıbı, ölüm. Öd ayıbını görmeyen, İğnim ayıbını gülüyenler için sorun. Öd ayıbına derek diye. Yaşır, ne diyeyim, TikTok'ta veya Instagram'da diye oturmanlar, ödüm düzeltmenler. İğnim ayıbı, öd ayıbını ölüm. Emme de mervetler. Katı olsun. Kevr adamları. Kevr adamları, bugün yürü onu Öyle ya, yiğitler. Aha, söyle okuyas, ne mi demek? With demek ne mi? Öyle ya.
Uçorum surat var, uçorumun markası. Taýda o görünür, yani il diýen marka. İlli bak da il. With il, ondan İngilizce var okam. Kat näme? Qayçy? Kesmek. Kesmek. Oran barmak. Il kesilen barmak, with näme? Bilen. İl bilen kesilen Barmak, il bilen kesilen barmak. Not Izbada, näme? İzbaletsa näme? Ketilen barmak diýen. Awamaz. Il bilen ketilen barmak. Awamaz diýen. Il bilen gelen toýda bayram diýilýär. Şoňary Kemal bolýar meden toğmaçya, sıramatçya wan. Var hemmemizi köştülöge Yok, ilkine näme diýen? Tege Komşu komşu arkana toýar. Ya umuman ya iyilenene toylu bayram diye mani değil, iyilenene barmak almaz diye. Anamla? Öyleydi yani. Self. Begin de yani bilen daha ne olmuş. Self demek ne ama? Öd. Внутреннот suratda näme yatır. Molv diye. Molv. People внутреннот sleep. Внутри. Внутри demek ne ama? İçin. Внутри, içinde. Öd içinde ne etmedik? Yatmadık. Ana. Öd içinde yatmadık ne ama? Molv ne ama? Molv. Yani içinde yatan o bunu neme ay beraber ay botuyorum. Onun içinde yatan o ay botuyorum. Ne ama? Gep. Gep yatan o içinde yatmadık. Öd içinde yatmadık. Gep. Adam içinde. Adamlar içinde. Adam içinde yatmaya. Ne ama? İnsan söyledi ne ama? Sleep yatma. Not sleep yatma diye. Öd içinde yatmadık. Gep il içinde yatma diye. Halk içinde de yatmam diye. Onun için içinde gep Alperay'dı ama. Alper bir TikTok'taydı. Alper bu ne yani? Bak şimdi daydı ya. Öd içinde yatmadık. Gep halkın içinde de yatma diye. Anamla fonqı var. bulama öd. Öd. Self öd. Ne ama? Okam? Önde olmasa alemde de olmaz diye. Telip dökeni. Ödümde olmadı. Alemde yok. Ay şeyler bilemem tuğalama, yipler de öktekeni. По-русски тоже знаешь охлас, да. По-английски тоже хорошо Atstanda знаешь. 2-4 da galan bar beşti. Olam nämeden? Sıdıwdan 4. Sıdıwdan 4 var. Sıdıwdan o yolundan da. Galan elde flash. Sana sağ oldun. Yalvar coşsa kanna, seni göresim gelye, seni göresim gelye. Gökte şapak batanna, seni göresim gelye, seni göresim gelye. Gökte şafak batanna, seni göresim gelye, seni göresim gelye, seni göresim gelye. Şeyler bilen mehman tamaşaçılar, yılların zihin bähtäşige gepleşmeden ikinci mewzumynyň ikinji taýmy tamam boldy. Gepleşige gatnaşyp, gadakly gurulmalar beren, azaýyp aýdymlar ýerine ýetiren, hemem soraglary birliklerçe jogap beren biziň zihinli ýaş estrada ýyllarynda Ayperi Kulova, Gulnaz Sariwa, Ihlas Hojalyeva, Nagmak Bäşimow öz adymdanam, siziň adyňyzdan hormatly tamaşaçylar köp sag bolsun aýdýan. Sunumy däleminde üstünlük emraňyz bolsun elmide ama arkadaşly ýurdumyzda toýlaşsyn, şol toýlarda da siziň azaýyp aýdymlaryňyz ýanlap dursun. Sunumy däleminde üstünlük emraňyz bolsun, janyňyzda bolsun, özüňiz agadan bolsun. Bir gepleşik Aşgabat şäheriniň 8-nji kiçi etrapçysyna ýerleşýän Akkepler kafeýetinde meşhur Akkepleri studio tarapyndan ýar edildi. Gepleşik hakynda pikirleriniz, teklipleriniz ýa-da mihmanlara soraglaryňyz bar bolsa, gepleşigiň
elektron salgytyna ýazyp ýollap bilersiňiz. Şu ýerde ýazylýar ýyldızlaryň zihin bähleşigi gmail.com. Mehman tomaşaçylar, Gahrman Arkadamyň kitaplaryny elektron görnüşde nädip okap bolýar diýen sowallaryna da jogap köpmünni internet ulgamyny neutrality.gov.tm/library/tm internet salgytyna Gahrman Arkadamyň ajaýyp kitaplary elektron görnüşünde, online görnüşünde okap bolýar. Ölen köp daşary ýurtly watandaşlarymyz, daşary ýurtlarda okaýan, işleýän watandaşlarymyz soraýarlar. Ýöretesi üçin şu ýerde şol internet salgyna görkezýär. Jaňa sag bolsun, öýüňe dagadan bolsun, täze ýyllaryň gutly mübarek bolsun. Ýene-ki gepleşiklerde duşýança, hoşda bolun, tartdy oşaly.